Bismillahirrahmanirrahim. Ama bir çoğurla bidirek öyle yanlarının bir delili var. Nezirek adamsı zahmet çekip bu kadar zenanısını kavur ya. Oğul gıydı önüptür. İne yağlı oğul gıydı kavur yan zat bağımı Müslümanlı oğulla yok. Ama Huday saklasın şu bidirek işq-ı muhabbeti ki bir qayrin däni muhabbeti yüreğine düşenne nezire bolya eni öz oğlunu hep berkitmeli. Bir seher näme mi? Bir işq nagadır mi? Öz adamsa öz zayinli dursun. Eni yali rehimli rahatbami öz çağısına. Şu çağısına rehmi yok hep bermeli gitmeli. Adamsından Huday saklasın darhast diye talak belen, gidecek yeni bir nefer belen, izdivac etme bernama belen. Necire cüretli var ya ene. Bir zenanı necire, şucure yüreği daş olya katiye. Ahun nede, ışkı yüreğim dargıdıp var ya. Bidirek şol oğlanın muhabbeti, şol adamsından başka yeni biri. Şon däni muhabbeti yüreğim dargadyp bar ya. Ilimde del, çärem yok. O ışqı meni yaktı. Ey ayarlığın, doğru ışık binden elle del. Doğru adam däni yüreğine däni bir ışqı muhabbeti düştü, ihtiyarı elinden gidiye. O taqda sen günahın yok diýäniň dogry. Amma muqaddemat-ı ışıkda sen günahın ma? Mugassir-i işq ödün bollun. Mehr-u muhabbeti däni yeni bir kesin mehrini yüreğine salma bais ödün bollun. Näme dip deslawynda bir namehrim bilen kepleşip başlayan. Näme dip suğy edip başlayan öz hem karlaň bilen, öz hem pazaşylaň bilen, öz hem danışgahylaň bilen, öz hem saýylaň bilen, öz namehremlen bilen suğy edip başladın, olar bilen salamlaşıp, gülüşüp de başladın ki onun däni bidirek yalan näni gülküsü sen yüreğinde oturup da seni özüne karşı cezbetti. Biz işq sen elinde däde olsa muqaddemat-ı işq sen elinde. Seni ki yüreği öğrenden sonra özün saklap bilmeceğini bilyen, näme dip merahili işqı teyedipdirsin, näme dip deslahvından şon däni muhabbeti yüreğinde otur ýaly işler edipdirsin. Bir adam özünü oda oklap däni qygyryp duranyň näme peýdasy bar, men näme deýin oda ýannym diýipdi. Özüne neft goýup süýüşge çakandan soňra mugassir kimden bolar? Ay men oda söndürüp bilmedim deyip bilersinmi? Ay yüzüm bilen özüm derya okusan muhassir kimde olar? Ay yüzüm bilmesizlik ayıp däki deyip bolar mı? O yüzüm bilmeyen bolsaň näme dip özüm derya okuyan, näme dip özüm su okuyan, näme dip özüm oda okuyan, näme dip özüm ışq okuyan, näme dip özüňi bir gaýra adamyň, bir kezekiň däni mehr muhabbetin yüreğine salyan. Bidirek peýamekleň bilen başlap, bidirek gülüşmeleň bilen başlap, bidirek şuhylyň bilen başlap, herçen işq sen elinde däl, muqaddemat işq sen elinde. Hudaý kıyamet gün şo bilen sen tutsak. Nesip bolmady maňlaýynda dälmiş. Qyz wagtynda gowurýan oglanyň, qyz wagtynda barar diýen oglanyň, amma Allah maňlaýda ýazmapdyr. Çäre näme? Allah maňlaýda ýazanmy däni baht öýüne barňdan soňra näme dip kabul edesin gelene? Näme dip bidirip şol evvelki hamala gowurýan diýen oglanyň bilen ýene bidirip rabit açmaly. Yürekde ışqı bar, yürekde mehr-u muhabbet bar. Amma kulak Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär mawrutda? Men aşiqa فكتم وعف وصبر غفر الله له وأدخله الجنة. Peygamberimiz aýdýar, bir adamyň yüreğine ışq düşdi. Fark etmeýär, hala ýanqy bir gelin, hala bir erkek ki yeni biriniň zinanasyny gowurýanmışdyk, şonu aljak niýetinde barmış berilmäpdir.
Ya Hudaý saklasyn ýanky bidirek mehri muhabbeti şu hyýlar bilen şoň işqa muhabbeti ýüregine düşüpdir. Men aşyqa işq ýüregine düşdi we şonu alyp bilmeýär bir her delil. Fakatama şol işqyny ýüregine jaýlaşdyrýar, batyrýar. Ey aýallygym, gowurýan oglanyň badyny hiýden dälmiş. Allah'ın takdiri beýle bolmady. Bardyň ýene bir bilen izdivaç etdiň. Şoň işqy ýürekde badamy batyr şony. Peýgamberimiz aýtýar, işq etse, şu işqyny batyrsa we affa özüni efif taklasa, bidirek ýen gurup, kepleşip, sataşyp, Hudaý saklasyn bizleri bidirek rahatlar etmese we sabara şol işqynyň derdine sabr etse, gafarallahu lehu ve edhalahul cenneh. Hudaý şu zinanyň günahyny geçecek. Hudaý şu adamyň günahlarını geçip cennetinden jaý berjek diýipdir. Nähit olakon boşluk, nähit olakon jaýyzy. Öz şu dünýäni we ahiretini zaýlamadan aýa bir dünýä we o dünýäni awad etmek gowdan musulman nogalla. Hatta men aşyqa ta'affa famata fa huwa şehidun fi i'tilal al-qulub lil-kharati. Men aşyqa aşyk bolupdyr. Fa'affa amma hiç irtibat atmaýar, efif saklaýar özüni. Famata şo bilen dünýeden geçdi fa huwa şehidun diýär peýgamberimiz. Şo şahadat magamyny diýär. Şehit bolup dünýeden geçdi diýär. Işq odyna ýanny geçdi, amma işqyny batyrdy. Tarafa aýtmady men seni gowurýan, ölüp barýan, ýanyp barýan, seni göresim gelýär diýip bidirip onda fikrini harap etmedi. Öz ýüregini saklady. Wagtyky gördi, imkany ýok şu dünýede şoňa barmana. Şo bilen dünýeden geçdi, şehit boldy diýär peýgamberimiz. Biz ey jawanlar, wey mu'min we musulman aýallygyn bu dünýede 5 günlük darul imtihanyň içinde gaýymdyr, işqy muhabbeti ýüregi düşüpdir. Hudaý üçin basyrda, Hudaýdan islah. Hazreti Yusuf peýgamberiň duasyny dilinde wurdy zaban edi. Hazreti Yusuf aleyhisselam Züleyxan işqy ýüregine düşüpdi. Züleyxa hem senanyki Yusufy gowurdy, işqy muhabbet ýüregine düşdi. Yusuf aleyhisselamın yüreğine de Züleyxan ışqı düştü. Fehemme biha ve hemme biha lawla en ra'a burhan rabbih. Kur'an'da başı vurrum. Ve laqad hemmet bihi ve hemme biha. Züleyxa Yusuf'a karşı yürüttü ve Yusuf da Züleyxa'ya karşı fikri harap bolli. Lawla en ra'a burhan rabbih. Allah'ın burhani, Allah'ın tawfiqi bolmadyk bolsaydy, öz tabiiyeti insaniyeti bilen işq Yusuf aleyhisselamın yüreğine de düştü. Amma kezalika linasrifa anhu as-su'a wal-fahsha innehu min ibadina al-mukhlasin. Yusuf aleyhisselamın duası: Rabbisrif anni as-su'a wal-fahsha waj'alni min ibadika al-mukhlasin. Şu dua edin hukmen. Bidirek işq muhabbete giren zinana merdanyň içinde haram işqy muhabbet bir neferiň zinanasy, bir nefer alyp bilmejek zinanasyny özü bir neferiň zinanasy bolup gelipdi, amma ýene biriniň işqy muhabbetinde wa Hazreti Yusufyň duasy şi: Rabbisrif anni su'a wal fahsha. Hudaýa menden telekeçilik we fahşany aýyrawar. Wej'alni min ibadikal mukhlasin. Hudaýa ihlasly, muhlis bendelerinden aýlandyr diýip şu dualaňda goş. Bir näzir täsir edýär. We öz ustadymyz Jabbar Ahun tahsirler hafizahullahdan öz eşten nuskamy Şahrudyň bärsini Bastamjanma. Bayezid Bastam kuddese sirruh. Şoň suwy, şoň şiirleri, şoň çeşmeleriniň suwundan bir aşygy fasit işqa giren adam işten we suwa düşse şonu derman edýär diýip da öz görün ýerinden näni bize aýtdy we biz de size iştirýäs, belkim bir dermany bolsun bu derdim. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی‌های علماء ترکمن سر بزنید، مشترک بشید و منتشر کنید، اجر ببرید.